Yani 25. may Aşşava şäherimiziň güni hemde mektep tamamlayan uçurumlarymyzyň soňky jaň dabarasy. Bizim şu purdotda gözel paýtagtymyz Aşşava şäherimiziň güni bilen gahrman arkadagymyzy, arkadagy serdarmyzy, ähli türkmen halkymyzy tüýsüremizden gutlaýar. Şeýle-de mektep tamamlanan uçurumlarymyzda da durmuş ýolunda ulul üstünlikleriň ýaran bolmagyny tüýsüremizden arzu edýär. Ýurdumyzda şeýle ogadan toýlar toýlamaga ähli mümkinçilikleri şertleri döredip berýän Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyzyň, arkadagy serdarmyzyň janlarsag ömürler uzak tutýan tutumly işleri elmydama rowaşlyklary besensin. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, ine şeýle ýaşy arzuwlary bilen Türkmen owady Çeleýelim tarapyna taýýarlanıp ýaýylma berilýän owady sahnaty gepleşigimiziň bu ulksanda tomoş etmäge çagyrýar. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, owady sahnaty gepleşigimiziň bugünkü bayramçylyk sanatyna gatnaşýan aýdymçymyz bilen biz sizi tanış edýäs. Gepleşigimiziň bugünkü bayramçylyk sanatyna gatnaşýan biziň wekil aýdymçymyz Kerim Akmamedov özüniň sadyny ýetleri bilen gepleşigimizde mehmançylykda. Kerim, gepleşigimiziň bugünkü bayramçylyk sanatyna hoş gördük. Sağ olun Muhammed Daraz, ene bugün 25. may Aşgabat şäheriniň güni hemde mektep tamamlayan uçurumlaryň soňky jaň dabarasy Türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadagymyzy, hem arkadagy serdarmyzy, Türkmen halkymyzy tüýsüremden gutlaýan, bizim ýurdumyzda geçirilýän ähli bayramlarda, ähli toýlarda öz aýdymlanma saatlarymyz bilen çykyş edýäs. Bugün o asakla 75-ine öz saatlaryny ýetlenmez bilen gowy aýdymlary ýerine etip berýär. Şular ýaly o asaklarda çykyş etme uly mümkinçilikler döredip berýän Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyzyň, arkadagy serdarmyzyň köp sag bolsun diýýär. Gahrman arkadagymyzyň, arkadagy serdarmyzyň jany sag başydyk tutýan tüm işleri elmydama rowaşlyklary besensin. Köp sag bolun Kerim. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bizim sizi şu bayramçylyk bilen tüýsüremizden gutlaýas. Soňra dörejlik äleminde ul üstünlikleriň ýaran bolmagyny tüýsüremizden arzu edýäs. Elbetde gahrman arkadagymyzyň tagallasy bilen 2013-nji ýyldan bäri her ýylyň 25-nji may güni gözel paýtagtymyz Aşgabat şäherimiziň güni hemde mektep tamamlayan uçurumlarymyzyň soňky jaň dabarasy ýarymyň ähli günjogyny aýdym saat bilen şahatlyk şowkun bilen giňerimde bellenip geçilýär. Pederi yol üstünlükli alıp baryan arkadagy serdarmyzyň başly durmagyny toy bayramlary ýurdumyzda ullun toýlanýar. Elmydama sizem toýlarda bayramlarda şeýle joşun aýdymlaryňy saatlaryňy hemişe ýaglanyp dursun tüýsüremden arzu edýäs. Gepleşigimiziň dowamynda da biz size şunu arzu edýäs Kerim, çünki dörejlik toparmadan taýýarlan şertleri we sowallary bar. Şertlerimiz sowallarymyz häzir biz size ýetireriz. Taýyn bolsa onu gepleşigimiziň birinçi şertine başlaýaly. Bolýa ulgy westlen. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, owady sahnaty gepleşigimiziň biz birinçi şertine başlaýas. Gepleşigimiziň birinçi şerti kalbasyňan aýdymlar diýip atlandyrylýar. Indi Kerim, biziň owady sahnaty gepleşigimiziň birinçi şertinde, kalbasyňan aýdymlar şertinde siz bize häzir 3 aýdym ödürlemeli. Şol 3 aýdymam biz gepleşigimiziň 05-54 gysa belgisine SMS ýollany ileşmede jaň edip ödürler. Jaňa çygy ileşimiz siziň ödürlen aýdymlaryňyň içinden bir ýerini taýlar, aýtyn taýlasa şol aýdymam ýerine ýetirmeli. Şertimiz düşükli. Şertimiz öwren ýöne köýüp, onuň hem üstünlük hem raňyz bolsun, aýdymlaryňyň atlary bilen ileşmede tanıştyraýyl. Birinçi ödürlejek aýdymyz Gelmedin. Gelmedin. Ikinci Gözleyen. İkinci gözleyen. Üçüncü Görüsün belýär. Görüsün belýär. Ene mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, Kerimiň ödürlen aýdymlar şulardan ibaret. Häzir bolsa gepleşigimiziň 05-54 gysa belgisine SMS ýollany ileşmede jaň edýäs. Gelin jaň açyk ileşimiz bilen hemmämiz bilelikde tanış bolalım. Alo. Alo, salam. Salam. Biz Türkmen owady Çeleýeliminiň owady sahnaty gepleşiginden jaň edýäs. Mümkin bolsa özüňiz bilen tanış edäň. Ben Aşgabat şäheriniň 20-nji orta mektebiniň uçurumy Resul daýerdi. Resul, ilki bilen biz sizi bugün 25-nji may güni soňky jaň dabaraňyz bilen tüýsüremizden gutlaýas. Size durmuş ýoluny, ulul üstünlikleriň ýaran bolmagyny tüýsüremizden arzu edýäs. Biziň owady sahnaty gepleşigimiziň bugünkü salyna da Zeki aýdymçymyz Kerim Akmamedov gatnaşýar sadyny ýetleri bilen. Kerim biziň gepleşigimiziň birinçi şertinde 3 tane aýdym saýlady. Şol 3 aýdymy häzir biz size ödürleýäs. Şolaryň içinde siz bir ýerini saýlaň, haýsy aýdym saýlasaňyz, şol aýdymam siziň üçin ýaýylma berer. Sag bolun. Aýdymlaryň atlary bilen tanış edýäs. Birinçi ödürlejek aýdymyz gelmedin. Ikinci gözleýän, üçüncüm görüsüm gelýär. Görüsün belýär diýen aýdym taýlaýar.
Bolýar. Ondadyr olaydymy Kerim Akmamedov sizin üçin gepleşmeden birinçi şertini yerine ýetirip berýär. Diňleşiňiz aýdym bolsun, saat bolsun, ýene bir ýolap Aşgabat şäherimiziň güni hemde soňky jaň dabaraňyz bilen biz sizi tüýsüremizden gutlaýas. Ýene bir ýolap bayramlaryňyz gutly bolsun. Sağ olun, sizin bayramlaryňyz gutly bolsun diýişiňiz etsen arzu edýän. Köp sağ olun Resul. Arzulyňyz hatyrly bolsun. Sağ olun. Ene Kerim jaňadan iýleşmede görüsüm gelýär aýdym saýlady. Onu näme şol aýdymam bir ýerine ýetirip berin, bize tomaşa edýän aýdym sa söýjülemizem diňlesinler, diýinjaldylar. Bolýar, ulug islam. Seher uçlar denizlerde düşleyer, men kalbimden sevim odun uçmayer. Seher uçlar denizlerde düşleyer, men kalbimden sevim odun uçmayer. Daşardan kimse şemali usyar, men seni edidim göresim ilyar. Daşardan kimse şemali usyar, men seni edidim göresim ilyar. Hatta bolsa da sevimi yanmasın notta. Bir yani sayra madam sen hatta bolsa da sevimi yanmasın notta. Kalır hep çeşme kaynama kanla, men seni edidim göresim gelýär. Garip çeşme kaynama kanla, men seni edidim göresim gelýär. Sen şeýle umudun mehkem kimsada, arzum sendine yetsedim sana. Düşşem kerdemimde dene sen yada, men seni ezidim göresim gelýär.
ovadan Mehkem kim sada Arzum sendine Yetsedim sana Düşen kirdemimde Denesin ya da Ben seni ezidim Göresim ya Mehriban iýleşler, hormatly tomoşaçylar, aýdym taýdym hormatly muştokary, siz Türkmen Owasy ýaýlymynda owazy saknaty gepleşigimiziň bugünkü bayramçylyk sany tomoşa edýäňiz. Kerim köp sag bolsun aýdýas, ýerde ýetirip beren aýdymyz üçin jaňa dilen iýleşimiziň istegini kanagatlandyryp görüsüm gelýär diýen aýdym ýerine ýetirdi. Endi Kerim biziň owazy saknaty gepleşigimiziň ikinji şerti bar, iýleşimiziň hem hasby köp seslenen şertlerinden biri. Gepleşigimiziň ikinji şertine başlaýas, gepleşigimiziň hem ikinji şerti seniň üşügiň diýip atlandyrylýar. Mehriban iýleşler, hormatly tomoşaçylar, Kerim biziň ikinji şertimizde, seniň uşuň şertimizde öň görüşimiz ýaly gepleşigimizi her gezek sanyna biziň sadanly dostumuz Toýlar Azgelliw ýürütip, saz gurally bir näçe aýdymlaryň sadyny çalyp berýärdi. Bu gezek gepleşigimiziň bayramçylyk sanyna häzir biz size halipalarymyzyň ýerine ýetiren aýdymlaryny eşitdirýäs. Aýdymlary dinläp, haýsy halipaň ýerine ýetirýändigini tanamaly. Sesinden. Almak isteseňiz bolup biläjek 4 san jogaplar bar, bilseňiz gönül jogap berip bilýäňiz. Bolýa. Şertimi düşüklümi? Düşnükli. Sizin kemraňyz bolsun, mehriban iýleşler, hormatly tomoşaçylar, seniň uşuň sagypamyzyň birinji aýdymy ýanglanýar. Yeteğine çıktım köçeye yerlerine aşavat Tallanış yan gelin kıyıların vardır Ve unler mülkünün daim köşkamına Teherler yangın Kerim, sizin jogabyňyz? Muhammed Ara şulaydym halipamy 4 durdy fun ýerine ýetiren Aşgabat diýen aýdymy. Jogap dogry, mehriban tomoşaçylar, jogap dogry, dogrudanam Aşgabat diýen aýdym ýerine ýetirenim 4 guly durdy. Endi seniň uşuň sagypamyzyň mehriban tomoşaçylar ikinji aýdym ýanglanýar. Kerim ýene de aýdymyň üstünden diňleýäs. Aýdym gitdi. Almak isteseňiz bolup biläjek 4 san jogaplarymyzdan bar. Mümkin bolsa Muhammed Ara jogaplary tanşylaýaly. Bolýar, jogaplar bilen tanış edýäs. Birinji jogap Roda Töreýewa, ikinji Güljan Hümmedowa, üçünji Anagul Anakulywa, dördünji Medeniyet Şahberdiýewa. Aşgabat diýen aýdym ýerine ýetirýärem Medeniyet Şahberdiýewa. Jogap kabul edýäs, şo jogapda galýan şeýlem. Hawa galýan. Jogap kabul edýäs, mehriban tomoşaçylar. Ýanky ýaglanan siz Medeniyet Şahberdiýewaň ýerine ýetiren aýdym diýip Kerim Akbametov jogap berýär. Jogabym ne dogry? Däl jogap dogry. Berekella jogap dogry. Bu aýdymam elbetde halipamyz Türkmenistanyň halk artisti Ately Garyadyw. Ately Garyadyw ýerine ýetirýär. Endi bolsa seniň uşuň sagypamyzyň ahyrky aýdymy ýanglanýar Kerim. Ondan soňra gepleşigimiz ýene de siziň ýerine ýetirjek aýdymlaryňyz bilen dowam ederiz. Bolýa ul howaslar.
aşıkların şehri Ewe kaldı ovadım aşıkların şehri Ülkemin teheri Ine görüşümde değerli mehriban tomoşaçylar, Kerim ahir kaydıma ýanlanyp jogaplar alýas, jogapam. Muhammed Araz şunu Türkmenistanyň halk artist Atel Garyadyň Aşyklaryň şäheri diýen aýdym. Jogap dogry. Elbetde jogap dogry. Türkmenistanyň halk artisti, Türkmenistanyň hormaty Ilyas Ulsyp Atel Garyadyň ýerine ýetirýän Aşyklaryň şäheri diýen aýdym. Jogap dogry. Ene mehriban ýylaşlar, hormatly tomoşaçylar, seniň şu tagypamy da şu ýerde jemlenýär. Gepleşigimiz bolsa ýene de Kerim Akmamedowyň ýerine ýetirjek aýdymlar bilen dowam edýär. Dinläň, diýiň jalyň lezzet alın. Güller ektim, onsa açtı, gül yığıma gelmedin. Bağlarımda imiş pişti, sen yığıma gelmedin. Bağlarımda imiş pişti, sen yığıma gelmedin. Nelim seni altınayım, yalkamıdan gülüyen. Nelim seni altınayım, yalkamıdan gülüyen. Coşup deryam, çelip kalkyan, tolkunundan gödüye. Coşup deryam, çelip kalkyan, tolkunundan gödüye. Deli kömür aydamına din sarma gelmedi. Aynanıdan uğril baktım, bana sana gar sarmadım. Aynanıdan uğril baktım, bana sana gar sarmadım. Nelim seni altınayım, yalkamıdan gülüyen. Nelim seni altınayım, yalkamıdan gülüyen. Coşup deryam, şelpe kalkyan, tolkunundan gölüyen. Coşup deryam, şelpe kalkyan, tolkunundan gölüyen. Bayra sattım, dün
Mehriban iyileşler, hormatly tomoşaçylar, aýdym sadyň hormatly muşdoklary, owaldy sahnat gepleşigimiz dowam edýär. Kerim ýene bir ýoly köp sag bolsun aýdýas, ýerine ýetiren aýdymlaryňyz üçin. Indi Kerim, owaldy sahnat gepleşigimiziň 3-nji şertini başlaýas, gepleşigimiziň hem edi iyileşler 3-nji şerti owaldy sowallar diýip atlandyrylýar. Owaldy sowallar şertibizde Kerim, görüşümizde bir näçe meşhur aýdymlar bar. Şol aýdymlaryň sözüni ýazan şahyrlar we sadyny ýazan kompozitorlar. Biz iki gur boýunça sowal taýýarladyk. Siz häzir haýsy bolsa bir gur saýlamaly. Ya şahyrlar, ya da kompozitorlar. Haýsy gur saýlasaňyz şol gur boýunça biz size sowal berer. Kompozitorlar gur boýunça soraýar. Kompozitorlar gurny saýlaýaňyz, öýlemi? Hawa. Bolýa, onu kompozitorlar gur boýunça biz size sowal bereriz. Berjek sowallarymyzdan ýanky seniň şuň sagypamyzda ýanglanan aýdymlaryň sadyny ýazan kompozitor kim? Şolary bilmeli bolarsyň. Birinji owaldy sowalyny söýlep, aýdym gadyp, Aşgabat, ýanky Medenet Şahberdi we ýerine ýetiren görünüşip. Indi şol aýdymyň sady haýsy kompozitoriň dörejine degişli. Şol aýdymyň sady men pikirimçe Muhammed Ara Nurhan Mehmetov gadýar. Nurhan Mehmetov diýip jogap berýäňiz. Jogap kabul edýäs, mehriban tomoşaçylar. Jogabym dogry. Berekellar, jogap dogry. Dogrudan Nurhan Mehmetowyň sadyny döredilen Aşgabat diýen aýdym. İkinci owady sowalymy getirýäs. İkinji owady sowalymydam şeýle. Olam ýanky seniň şuň sagypamyzda ýanglanan aşyklaryň şäherdiň aýdym. Eni şol aýdymyň sady haýsy kompozitoriň dörejine degişli. Muhammed Ara mümkin bolsa jogaplara tanışylaýar. Bolýar, jogaplar bilen onda biz tanış edýäs. Birinji jogap Recep Kutluýew. İkinji Weli Muhadow. Üçüncü Nurhan Mehmetov, dördüncü Dangatar Kadir. Men Weli Muhadow diýip jogap berýän Muhammed Ara. Bizim onu jogap kabul edýäs. Jogap dogry, berekellar. Jogap dogry, dogrudan Weli Muhadowyň sadyna döredilen aşyklaryň şäherdiň aýdym. Ahir owaldy sowalmydym, 4 gul durduýyň aýdany, ýanky seniň şuň sagypamyzda ýanglanan Aşgabat diýen aýdym. Eni şol aýdymyň sady haýsy kompozitoriň dörejine degişli. Muhammed Ara bu sowaly men pikirlenmän hem jogap berip bilýän. Bu aýdymyň sadynam özi 4 durduryň şuň özi düzdi. Sadam elbetde. Sadam elbetde 4 durduýyn ki. 4 gul durduýyň. Sözlerini bilýäňmi? Sözlerim gelýäşim bolmaly. Jogap dogry. Mehriban tomoşaçylar, jogap dogry, dogrudanam 4 gulyp durduýyň sadyna gelip bäşiýin sözlerini Aşgabat diýen aýdym. Berekellah diýäs Kerim, gazanan sünnüňizden biz sizi tüýsüremizden gutlaýas. Owaldy sowallar takypamyzdan şu ýerde jemlenýär. Gepleşigimiz bolsa, mehriban tomoşaçylar ýene-de Kerim siziň ýerine ýetirjek aýdymlaryňyz bilen dowam edelim.
sağdım senmeden. Yaşıkta yorulmuş balan, söyün yarım daş balan. Yaşıkta yorulmuş balan, söyün yarım daş balan. İki ödüm yaş olur ey, ay ölümüm senmeden. İki ödüm yaş olur ey, söyün yarım senmeden. Yanan sevge ınanım, gidip deren kuvanım. Yanan sevge ınanıp, gidip deren kuvanım. Bu duyvini min duyvey, şanan sağdım senmeden. Buna mani min duyvey, şanan sağdım senmeden. Yanan sevge ınanıp, gidip deren kuvanım. Yanar sevge ınanıp, gidip deren kuvanım. Buna mani min düdüvey, şanan sağdım senmeden. Buna mani min düdüvey, şanan sağdım senmeden. Ay bölümüm senmeden, söyün yarım senmeden. Merhaban iyileşler, hormatly tomoşaçylar. Siz Türkmen Owady ilminde owady sahnat gepleşigimizde tomoş edýäňiz. Kerim, köp sag bolsun aýdýas, ýene bir ýolap ýerine ýetirip beren aýdymyz üçin. Owady sahnat gepleşigimiziň ahyrky şertine gelip ýetdik. Kerim, gepleşigimiziň hem merhaban tomoşaçylar, ahyrky şerti saýlanan aýdymlar diýip atlandyrylar. Ene görüşüme diýip, Kerim, owady sahnat gepleşigimiziň ahyrky şertine gelip ýetdik. Gepleşigimiziň ahyrky şertinde saýlanan aýdymlar şertimizde aýdym dinlemek isläp SMS ýollan bir näçe aýdym saýlaýjylarymyz we ileşmemiz we ýürütip şolaryň has köp isteglerini iki aýdymyny biz saýladyk. Şol iki aýdymy häzir size hödürleýäs. Şolaryň içinden siz bir ýerini saýlan, haýsyny saýlasaňyz şol aýdym dinlemek isläp SMS ýollan ileşmemiziň sanyny girip seredik görürüz. Hemde olaryň atlary bilen tomoşaçlarymyzy tanış eder. Birinji hödürlejek aýdymyz gözleýän, ikinji hödürlejek aýdymyz bolsa Dilber. Aýdym saýlaýas. Mümkin olsa gözleyen en aydın sayılayım Muhammed Aras. Bolýar. Başüstüne onda bizem şol aýdym dinlemek isläp SMS ýollan ileşmemiň sanyny girip seredýäs, olaryň atlary bilen tomoşaçlarymyzy tanış edýäs. Balkan welaýatynyň Şadiýan Durduglejov, Ahal welaýatynyň Behärden etrafyndan Hydyr Niýazowaryň maşgalasy aýdym dinlemek isläp SMS-lerini ýollapdyrlar. Daşady welaýatynyň Könürgenç etrafyndan Kulwakowaryň maşgalasy Balkan welaýatynyň Balkanabad şäherinden Gurban Poladow ýürüýti aýdym dinlemek isläp SMS-lerini ýollapdyrlar. Lebap welaýatyndan Aýbölek Baba Muradow, Daşady welaýatyndan Ýüsüp Kerimow, hemde Balkan welaýatyndan Abdulla Abanow, Mar welaýatynyň Murgaw etrafyndan Şir Murat Ögözow ýürüýti aýdym dinlemek isläp gepleşigimizde SMS-lerini ýollapdyrlar. Bizem SMS ýollan ileşmemiň isteklerini kanagatlandyryp ýürüýtip Kerim Akmametowyň ýerine ýetirjek şol gözleýän aýdym bilen dowam edýäs. Dinleýän jalyň goýup ýanglanjak aýdym sada teşne kalplaryňyza ruhy lezzet bersin. Varsa gidip dillensenen eliyar. Varsa gidip dillensenen ülpütar. Gurbağlarda biçen vakti almana. Gözüllüm içinden seni gözleyen, şol gıylam içinden seni gözleyen. Gurbağlarda biçen vakti almanar. Gözümüzün görsün deyip gözleyen.
şol gıylam içinden seni güllüyen. Yürüp döküp durmasa ayrılık dağını çekip olmasa dağdıdım yılyan kıyılar görünse şol kıyılan içinden seni gönlüyen üzümlük ovadan seni güllüyen. Dağda üzüm yığyanlar görünse şol kıyılan içinden seni güllüyen. Üzümlük ovadan seni güllüyen. Şol kıyılan içinden seni güllüyen. O kıyılar işe geçenler şol kıyılan içinden seni güllüyen. Üzümlük ovadan seni güllüyen. Şol kıyılan içinden seni güllüyen. Üzümlük ovadan seni Ene mehriban iýleşýär, hormatly tomoşaçylar, aýdym taýdym hormatly muşdoklary, siz Türkmen wasyly eýleminde owady saknaty gepleşigimizden bugun küýüp taýýarlanan ýürüýti sanyna da tomoş etdiňiz. Gepleşigimizden bugun sanyny Kerim Akmametow ýürüýtip bir näçe aýdymlar ýerine ýetirdi. Kerim gepleşigimizden bugun sanyny ahyrlap barýar. Gepleşigimizde gelip ýerine ýetiren aýdymlaryňyz üçin köp sag bolsun aýdýas. Taýýarlan şertlenmede de başardyňyzdan, bildiňizden jogaplandyrmagy başardyňyz. Bundan beýle biz size sunuňa dörüjülük älemini, ulus sünükleriň ýaran bolmagyny tüýsürekden arzu edýäs elmidama joşuny wadyňyz ýurdumyzda geçirilýän toýlarda, bayramlarda, owady saknalarda hemişe ýanglanyp dursun. Ýene bir ýola bayramlaryňyz mutlu bolsun. Köp sag bol Muhammed ara gepleşeňize çağıraňyz üçin. Bundan beýlekde ýyleşlermede, dinleýijilerimize köp täze aýdymlary, täze sallary ýetirip durarys. Ýurdumyzda toýlanýan 25-nji may Aşgabat şäheriniň güni hemde mektep uçurumlarymyzyň soňky jaň dawarasy bilen ýene bir tüýsürügimden gutlaýan
Goy elmedama yurdumuzda toy ulaşsın, aydın sağdın owazy elmedama ýanlap dursun. Bizi aşağı şeýle mümkinçilikler döredip berýän türkmen halkynyň milli lideri Gahryman arkadagy serdamyzyň jany sag bolsun, başy dik bolsun, tutýan tutumly işlerini elmedama rowaşyklara beslensin. Köp sağ olun Kerim, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Gepleşiň dowamynda siziň ýerine ýetiren aýdymlaryňyzda sadanlarlyk eden biziňne sadan ýigitlerimiz we dostlarymyz olarda köp sag bolsun aýdýas. Elmedama joşunyp sadalaryňyz ýurdumyzyň toýlaryny, bayramlaryny bedäp dursun. Ýene bir ýola bayramlaryňyzdan gutly bolsun. Sag ol Muhammed Ara. Muhammed Ara mümkin bolsa gepleşigimiziň ahyrynam gözel paýtagtymyz wasp edýän Aşgabat aýdymyna jemläýeli. Bolýar, ul höwesülem. Pasam ýerine düşür. Onu mehribany ýeşler, hormatly tomuşaçylar. Kerim Akmamedowyň ýerine ýetirjek şol gözel paýtagtymyzy Aşgabat şäherimiz wasp edýän Aşgabat diýen aýdym bilen owazy saknat gepleşigimiziň bugünkü bayramçylyk sany geçirip gutorýas biz ýene bir ýola ýurdumyzda ulan toýlanýan Aşgabat şäherimiziň güni bilen Gahryman arkadagy serdarmyzy, ähli türkmen halkymyzy tüýsüremizden gutlaýas hemde mektep tamamlayan uçurumlarımızın soňky jaň dawarasy bilen tüýsürekden gutlaýas. Ýene bir ýoly olarap durmuş ýolyny ulul üstünlikleriň ýaran bolmagy tüýsüremizden arzu edýär. Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman arkadagymyzyň hemde türkmen halkymyzy aýdyň ýollarda bagtyar geljege tarap alyp barýan arkadagy serdarmyzyň janlar sag, ömürler uzak tutýan tutumly işleri elmedama rowaşyklary beslensin. Her bir ötüşleri aýdymdar saatlara siňip dawarasy gazal bolup ýanglanýan güneşli diýarymyzda toýlara bayramlar ulaşsın. Gepleşikden innik sanlaryny görüşýänçe hoşda bolun, bayramyňyz gutly bolsun. Aşgabat, An şäherim Aşgabat, göle şäher Aşgabat. Amaratly mermerdin An şäherim Aşgabat. Lowurdaýan köçüňlerden göle şäher Aşgabat. Lowurdaýan köçüňlerden göle şäher Aşgabat. Aşgabat, ak şäherim Aşgabat. Aşgabat, göle şäher Aşgabat. Ajaýypdyr şäheri, ak şäherim